McGregor'ın ve Holloway'ın savaşını petekler 240 sekundda satılıp tükedildi. İki ağram derecesinde önkü UFC çempiyonu Conor McGregor'ın hem de Max Holloway'ın arasındaki savaşı petekler satığa çıkarılandan soň bari ýok 240 sekundyň içinde doğruluğuna satıldı. AS Nashr'nyň berýän maglumatlaryna görä bu gorkozjy promotionyň taryhyndaky iň ýokary rekorddur. Bu duşuk Las Vegas'ta geçiriljek UFC 329 turniriniň baş wakasy bolar. McGregor üçin bu savaş garşyk başabaş savaş düzgünleri boýunça bätleşiklerde takminan 5 ýyldan bäri ilkinji çykyşdyr. T-Mobile Arena sport esasyndaky iň öňkü hatardaky iň gymmat ýerler $43,000 gowrak boldy. Ýokarky gatyň petekleri bolsa takminan $600 satyğa çykarly. Resmi satywlar tamamlanandan soň petekler alyp satarlaryň bazaryna peýda boldy we ol ýerde narhlar eýýär $1,500 başlanýar. Egerde sizden peteklerden satyn alyp ýetişmedik bolsaňyz gynanmaň. Bilet platformasy bu sewşi size gyzgyny bilen görmäge şert döredir. Täzeliklerin ilkinji dinleýişi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, wideolar hemmesi bir ýerde Türkmen portaly biziň bilen galyň.